Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ine bugünem ýene bir soraw bilen size ýüzlenetim gelýär. Bugünkü sorawym Galaxy S25 mi ýa-da UC Berkeley'de bilim alyp Apple'de rahmet çekmekmi? Elbette UC Berkeley bilmeýänler üçin gysgaçyk aýdyn. Kaliforniya Üniversitetiniň Berkeley kampüsü dünyada en gowy üniversitetlerin sanawyny 5-nji ýerde durýar. Ähli sanlarda olam ilkinji 10-15 ýerde. Ine men şu at şu ýerde. Näme üçin şu ýerde? Aslında öňen beýle geçipdim. Men uly oğlum İsmail 10-njy klassda oturdy Amerikadaky mekteplerde. Ene 2 ýyly var. Ýöne şu Thomas US Berkeley'de Thomas programmasyny gazanyp şu ýerde 8 hepdelik ýöne ol bu ýerde ýaşaýar. Öýden gaýdanda bir aý bolupdy, şo ýerinden geldik. Hem de geleninde size bir gysgaçyk video ýazga edýlik. İsmail, ine özüň ýalyk ýaşy olan ýylary şeýle Thomas programlaryna Amerikada gatnaşmagy maksat berýärmi? Awa, men gatnaşyň sizem. Gelmeli onu olaram hep bolsa. Awa. Täze näçe türkmen olan ýylarymyz dünýä derejesinde bilim alsa ine biziň üçin hem uly bir begenç, gowanç. Inni öňkü nememde de köp adam sorady. Şu programlara nähil gatnaşmaly? Aslında men aprel aýlaryna giň işleýin Ata Watan TV YouTube kanalyna bular barda videony ýazga etip goýdum. Näme üçin aprel etdim? Täze aprelde 100 başlatan adamlar yetişip bilýär diýip. Şu wat elbetde giýişdir. Ýöne giýjem diýip pikir etmäýdiň. Näme üçin diýsen? Belki yetişersiňiz. Yetişmeseňiz hem aslında şu programlardan habarly bolsaňyz, nähip bolsa inniki leçelli taýarlygyňyzy görersiňiz we inniki ýyl Thomas'a ine şu ýerde inşallah 8 hepde bolsa bilim alarsyňyz. Bu bolsa gelecekde size köp zadyňam gapsyny açyp biler. Şonuň üçin men başardymdan gysga haýsy üniversitetlere gitsem, diňe bir öz okaýanymyz däl, öz bilim alýanymyz däl. Başga üniversitetlere gitsem de size olar barda videolary getirip durarys. Inde size näme bir haýyşym bar? Ata Watan TV YouTube kanalyna agza bolun. Sebäbi biz köp zatlar şu ýerde paýlaşýas. Bu şu videonym men pikirimçe eger peýdaly görýän bolsaňyz paýlaşyň. Sebäbi iň esasatlaryň biri men şuňa näýän motivasiýa, umyt. Sebäbi köp adama gerek zat, hemmäme de gerek zat. Şonuň esasynda da köp başarylykları elde etmek mümkin. Şonuň üçin diňe bir görmekden köp adama da ýetse, görseler inşallah dünya derejesinde bilim alýan türkmen oglan gyýlarymyzyň sany artsyn. Sebäbi iň esasatlaryň biri şol. Menem başardymdan diňe bar, hani size okan diýenlerle hem özüm okap öz çağlamada şu derejede okudup diňe bar meniň çağlarym ýa diňe bar meni okamaýyn beýlek türkmenlerim beýlek türkmen ýaşy olan gyýlarymyzam beýlek türkmenlerim okasyn diýip de başardymdan paýlaşak bolýan. Häzirçe hoş, sag bolun.